Ey haca gitjek, ey pirlere gatnayan, ey hücrelerde mescitlerin eyvallarına oturyan, ey mescidin gaflarına oturyan, ey musulmanlar, öydäki geliller, tükallerde oturyanlar, ayetlarda oturyanlar. Dinimizde söýülýän zadyň biri känkeplemesizlikdir ha. Allah söýýänlerdir ha känkeplemeli. Känkeplemek dip näme aýdylýar? Alan aýdyp berer inşallah. Ey cemaatlar, ey sawatly dogollar, ey ilm zamanynda ýaşaýanlar. Tarihta şu geçen adamların tarihinde bir büyük evliya adam, büyük alim adamı tarihte evcik bulunna şuna näme diýen bolsa gowy. Bir büyük alim adamı evcik bolsalar şu alim adam bütün ilmi kantı çoňyrtdy diýilmeýe. O öz ýerine otaýy. Emma turandan aýdylanan çyn büyük alimleri evvellerini näme diýär diýsene tarihta kän keplemezdi diýär. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sıfatlarının bir kän keplemezdi diýär. Tarihta bir büyük adam, İslam'da bir büyük adam evjek bolsalar, medih etjek bolsalar kän keplemerdi diýerler. Merce taklidimiz büyük İmam Azam Ebu Hanife dünýeden geçenden sonra iň ulu şagirdi kim? İmam Ebu Yusuf. İmam Azam Ebu Hanife'nin iň büyük şagirdi kim? İmam Ebu Yusuf. Dünýäň musulmanlarynyň üstünden gazi bolup durşy İmam Ebu Yusuf. Ohum Harun Reşid Ebu Hanife'ni görmänlerdi. Ey Ebu Yusuf diýipdir. Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. Ey Ebu Yusuf, Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. Ey Ebu Yusuf, Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. Büyük şagirdi neçe ýyl ewine çökü düşürüp Ebu Hanife'den ders alıp ağzını ödep, yüzünü ödep, yetimlikte ululan şagirdi. Enesi Ebu Yusuf'u işte koyyanmış, işin ep verip kaçık gidip Ebu Hanife'nin yanına yüzünü ödep, alım alan şagirdi Ebu Yusuf näme diýipdir. Büyük dağyal alim olandan sonra yine gaýta başlaýyn. Harun Reşid sorapdyr. Ey Ebu Yusuf, senin ustadın Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. İmam Ebu Yusuf aýdypdyr, men ustadym Ebu Hanife lem yekun sarsaran kän keplemeýärdi diýipdir. Kän keplemeýärdi diýipdir. Kän kepleýän adam Hudaýyň ýanynda hiç makamy derecesi ýokdur. Kän kepleýän adamyň dini kamilläldir. Kän kepleýän nidigi näme diýdiler? Kän kepleýän nidigi hemmämiz bilýär kän kepleýänler. Bir adamlama şoňa sataşsaň ýa saňa bir kefaýt ýa senden kepçikçik bolýardy. Belli da şo kefiň öýjügi da şo. Hudaý şonu halamýar. Kep gerek bolsa şoň ýanyna baramaly. Dik oturmaya, Hudaý şonu halamýar. Tobe etmeli şol adamlar. Tobe etmeli we hemmämizde şolardan bolmajak bolmaly. Şol adamlardan bolmajak bolmaly. Haja gitjekler. Hotellikade 3 gün 4 gün wagt boş bolýar. Ýaşallar, gül ýanak oglanlar. Bir tofar gül ýanak oglanlar ba, şuma hal şu mecliste ýok. Soňram kanallyň üstünden zept bolupdy, şolaň üstünden Tehrana ya Maşatda ya öz işleyen yerlerine ya kargalarına şu gurrunlar tiki kulak asyalar. Şu kulak asyan doğan çıklam. Allah nasip edip hacı isteyen de otellerde kade 2 gün 3 gündür bikar vakt bolýar. Şonna otelin salonuna o kerwan beyt kespe o qarini wörün hey o ruhanini wezden ol ahunna bol kesberşin diýip de hacıň üýe gelmeken sogaplyň ýeri dük gaýdama.
Öýe gelmäken boş gaýdama, kiýsen etegi ýyrtyk bolsa, kiýsen etegi ýok bolsa, üstünden buğday gyýsaň durarmy? Durmaz. Kiýsen silkatdy, boş gaýdama öýe gaşy. Biderek zatdyr kän keplemän öwrenmek. Fuzul bolmak. Araplarda şoňa fuzul diýe, kän kepliýe. Şonu görsem dik oturmaýada. Ya sana bir zat diye, ya senden bir kefeşçik bolýar. Hudaý şun halamýar. Bir tofarlar ba daşyndan gözläňde, kän keplemeýän adam ha daşyndan gözläňde. Ya zinany ya erki adam. Daşyndan gözläňde hep puhara. Emma oğrynça her kepçi adam. Hudaý o ahlaky halamýar. Hamany o adaçyk keplenşik bolup, kän kepçik ya de sen kän kepledi oturt ýa-da. Wagtyň güýmeýär. Hem öz wagtyny güýmeýär. Hudaý men halamýar. Allah Teala bir ahlakı halamiye. Hudaý Teala bir ahlakı halamiye. Tarafa aydyp bilmesen zeft bolupdy, şunu eşitdi bir 3 dagyga. Görýän tarafy ötmese oturşma, ýanyna barma. Dinine zerer çekersin. Yani kursagyň nura adalar. Hudaýdan daş bolarsyň, Allah ýakyn bolup bilmersin. Ine kän keplemek diýip şoň aýdylýar. Imam Azam Ebu Hanifany şagirdi aýdypdyr da. Men ustadym kän keplemerdi diýipdir. Yani gerek zat kepleýärdi, gerekmejek gurrüňe giýirmerdi. Çynçyp durmardy. Dik oturman duran adam dädi. Kefi iýerlap duran adam dädi. Ey cemaatlar, ey musulman doňçyklym, Qadim büyük alimler, qadim büyük halifalar, büyük musulmanlaryň üstünden gözleýärler, yüzükleri varmışdyk. Şolaň yüzükleri mohr basýarmışdyklar. Şu mahal mohr basmaýarlarmy? Haýsy idaraň mohry bolsa, şoň üstüne haýsy idaraň mohrydygy bar, şol adamyň da, şol riýasatda oturanyň da, şu müdiriýetde oturanyň da ady bar da. Imam Azamyň da bir mohry barmışdyk. Bir zady mohr basjak bolanna. Mohruna näme ýazykmışdyk Imam Azamyň? Talibi ilim bolypdyrmy? Ýok, onu ýazmandyr Imam Azam. Imam Azam özüniň bir mohry barmışdyk. Şonu basýa, näme ýazyk bolsa gowy. Imam Azamyň mohryna qulil hayra we illa faskut. Ya qawyny keple ýohada dymdyryk otur diýipdir. Şonu ýazyp goýupdyr. Ya qawyny keple ýohada dymdyryk otur diýipdir. Ya qawyny keple ya dymdyryk otur diýipdir. Qulil hayra we illa faskut. Qawyny keple we illa faskut sukut. Ah Allah cennet-i firdevs versin. Mahtumuli şan näme diye. Ey bu gurrüňleri talab bilen ýazylmaly gurrüňler, öýlerde icra bolmaly gurrüňler. Kerwanmaşlar muhterem ruhanilerden Allah için isteyen Käbäň daşyndan aýlanmany öwretçiler ýa-ni ahlaklarda öwretsinler hajylara. Bu beýleki ýerlerde de bayet bu gurrüňler her merasimlerde, her üýşmeliklerde, hüjrelerde, mescitlerde, öýlerde, gyýylaň arasynda, oglanlaň arasynda, saçagyň başynda terbiýet berilmeli gurrüňdi. Şol din gurrüňi. Imam Azamyň mohry şoňmuşdykda. Qulil hayra we illa faskut. Ya qaw keple ýohda oturdymdyr diýip. Mahtumul şan näme diýe? Talab bilen ýazyp goýmaly. Billigiňçe madam ýaxşy sözlegül, ýaxşy söz tapmasaň otursam bolup diýe. Billigiňçe madam ýaxşy sözlegül, ýaxşy söz tapmasaň otursam bolup. Oturmasam bolla diýipdir. Näme çekiplecek bolup ýörüpdir. Näme diýip dinine zerer berjek. Näme diýip Allahdan daşlygyňa beter daşlatjak. Kimin mohrunnamışdyk şi? Imam Azam Ebu Hanifeň mohrunnamışdyk. Qawyny keple ýohda otur keplemänli. Hulasa dinimizde ey cemaatler,
Hudaýyň dostlar kan keplemeýän halamaýanmışdyklar. Kan keplemekde ýa aýtyp geçdik näme diýen. Kepçi bolmak, tejessüs etmek, palany näme diýe, palany nätdi, palany beýle bolly, palan beýtip gezipdir. Ol eltisi beýtýänmişdik, gaýnanysy bijiremişdik, ol ahun bijiremişdik, näme? Biderek ýönüp kepin ýygyny da. Din adamlar men gowurýan näldir?